Salam eli hormatly adamlar, garaşda da bir tarap ýurdumyzda kyt täzelikler bilen tanıştyrýan watan habarlar gepleşigimizde başlaýar. Sowda Senat Sergiler Merkezine Türkmenistanyň bir 20 ýylyna başlanan halkara tergi öz işini dowam edýär. Terginiň 5-nji gününde ýurdumyzyň ulug we kommunikasiýa toplumyny degişli düzümlüň ýeten derejesi we degişli urlarda gazanýan üstünlikleri barada gymmatlyklar

Bellen şäli häzirki döwürde ýurdumynyň ulag we kommunikasiýa toplumynyň ähli düdümleriniň döwrewap derejede ösdürilmegine, bu doktorlaryň işine dünýäniň ösen tejribeleriniň häzirki zaman almanyň gadananlarynyň we täzeçil tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Bu ugrlar döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugrlar näwrli. Sergide ulag we kommunikasiýa toplumynyň düdümleriniň soňky döwürde gadanan Olöre toplumlaryny üstün mäň häzirki zaman meýilär we täzeleşdirilýär. Ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada giňişleýin maglumat berýän bölümler ünst merkeznä wele. Häzirki derejede toplumyň düýmlerine ýyşyň täzeçil ufuklaryny ornaşdyrmak. Häzirki bu döwürleri taýdanşyrmak üçinçe döwlet başgormynyň öňde goýan weleri peýlärini üstünlikli ýerine ýetirmek ornuna maksatnama bilen işler ýerine amala sarlaya. Şeýle giň gerimli çäre mehriban ýa-da-damyň ýol başlygyny amala asyrlyan hemde ähli umumy parahatçylygy gadanmagy, öýdara berkwitli din hukukly döwlet aragatna şyklaryny şofana da sarıq tsady we da sarıq giňeltmäge Bir taraplyk siýasatynyň üstünlikli amala asyrlyanygyny has aýdyňlygyny aşkar etdi. Derin merkezinin meydan satınna yurdumunun ulağı, kommunikasiya toplumuna değişli, düzümlörünün fiyadaki dövrde qazanayan üstünlüklörünü. yeten derecetini we olong bar bolan mümkinçiliklerini video görnüşde tanıştıryan pırsatlar gözden geçirilsin hata täsirli bolmagyny şertlendirdi. Giňe şöle halkara sergeniň bölümleri milli iqtisadiýetimiň uly we kommunikasiýa toplumyna değişli düzümleriň häzirki döwürde gazanýan saýlaşyk ösüşiniň beýanyny urly. Sergenin köp uğurluğu ekli dağıtta durlu yurtların vükilçiliğine işe uğur tekliflerin durlu uğurlarına öz beyanı tapıyor. bir ulo kommunikasiya düdümi şeýlede telekommunikasiýalar we aratnaşyk hyzmatlary ulary ýetdigdäli döwre wagtlaşdyrmagyň ýollary bilen tanışmagy giň mümkinçiliklerde öýe. Sewda asalaryň dowamyna ösüşi üpjine diýen usullaryň biri boldy. Öýde de sewda ýollary şoňsana beýik güýpek ýoly döwletleriň arasyna ykdysady hem-de medeni gatnaşyklary ýoly goýmagy ýardam etmek bilen şäklenmän. Eýsem oýlap tapyşlary we innowasiýalary ýaýratmagyň şertleri bolup etdi. Mennüme depo durung herakete öçünle de öýl beýany tapýar. Herakete gor de milli liderimizden ýolbaşçylygyny ulyg we kommunikasiýa toplumynyň täze düşündirmelerini kämilleştirmek fiýataty ýygydarly amala aşyrlyar. Täleleriň hataryna türkmen salam bir taraplyq fiýatatyna uly diplomatýasynyň ornuny atlý video aratnaşyk görnüşinde hem saat çıqsa edenler bir taraflık yürürgülerinin Birleşen Milletler Kuramasının tirtip namasını halkara hukuk namalarına ıgrarlığın Türkmenistan'ın Alparyan Açık Kapılar Siyasatı'nın halkara kılmattaşlığına öz beyanı tapyanını Yordumunun iqtisadiyyatinin dünyanın xoçuluk ulgumuna qoşulşmaq işini işinleştirmeyegə yardım ediyyanini bellidiler. <laughs> Şehri da sani 2020 adli inovasyon <laughs> taslamaların <laughs> BSH'nin yencilerini ıqlan etmek davarası olli. Munun maşada sahne teme tere milli elektron poşta kimde yürüte messenger programması bilen tanıştırış mundan maşada Türkmen sehrası 2020 atlı halkara virtual auto servisinin tanıştırış şeyleri hasa tesir bolle Belen şeyleri Türkmen Telekom elektrik ara gatnaş kampaniyasının hünermenleri tere kader milli elektron poştasını dörtmek için program öpçünçülüğünü işlep tayarladılar hem de herki vakta onu sinadan geçiriyorlar Bu programmalayın çözgüt poşta xizmetlerini peydalanmağa mümkünçlük veriyen modulları öz için alıya. Hormatlı Prezidentimin 12-ci naya varda geçiren Ministerler Kabinetinin meclisinde sani qisadeti ornaştırmak koyunca ündoğu yönü gudi perlerini yerine yitirmek maksad Telekom Elektrik Aratnaşı Kampaniyatının altınasır yapık korunuşlu paydarlar cimetinin hünermenleri yurdumuzda ilkinci online havarları alışmağın milli ulu tamachat messenger programmatyny we mobil goşunlygyny sahny tama elektron poçtasyny işe girdiler. Mälim o şiary sahny ulgam ösürmek hormatly prezidentimiň ýurdumyny döwrewap özgertmek barada kifitlen we diplerini ähmetli ugurlaryň biri bolup durýar. Dünya iqtisadiýetiniň ösüşiniň häzirki meýilleriniň jemmetiň iqtisady durmuşyndan maglumat tehnologiýalarynyň we bilimleriň ornunyň giňelmegi bilen berk bagylar. Iqtisadiýet özgörýär, has innowasiýon görnüşi eýe bolýar. Bezgorçuklarım esasını olsa araklaşın ve internetin yokarı tildikli giyin zoloklu ulgamlarının ulanın mağdur ya. Türkmenistan prezidentiniň ýurdumda durmuş ykdysat taýdan hasy ösdürmek boýunça kifitlen iler tutulýan ugurlary tiz senagatlaşdyrmagy gözüne tutýar. Bizim ýurdumyz tehnologik ösüşi wagtda uly adamlar Uwasa hormatly prezidenti bilen Türkmenistan döwlet şahsy sahatdan ýetirmek boýunça uzak möhletliň maksatnamasynyň üstünlikli amala aşyrmak netijesinde mümkin boldy. Milli iqtisadi temelin oqqonu ösüş diýip günleri köp ugurly işler, geografiýa taýdan amatly ýerleşmegi Türkmenistan dünýä ýokgatnawlary işewli üçin özüni çekeje diýär. Beýik ýöpek ýolyny diketmek boýunça Türkmenistana durmuşa geçirilýän taslamalar Hazar Sowetiniň hemde Merkezi Aziýa döwletleriniň dünýä gojulyk gatnaşyklarynyň üstünlikli goşulmagyna ýardam edip, howa demir ýol, deňiz awtomobil we multimodal ýok gatnaşyklar ulgamyny halkara hyzmat taşlygyny giňeltmek üçin täzim mümkinçilikler açýar. Türkmenistanyň şäherlerinden Ýewropa we Merkezi Aziýa ýurtlaryna awtoulyk, ferişdelerini üstünlikli akamynyň barha artýanyny Xadar dengidinin portlorinin arasindan gize gun nillin paron qatdovnin yorlogu iliyanini xasabilmiklen, yuklori belininin yerlarina eltmenin vatinin qizgaliyanini serdikte usu, olon nirxinin am ardanini yanini belimek kerek. Malimur bu guvnizay derezidi yorlogu ilin logistika xalqasinin bas maqtada oturuya. Sonun ýaly orda şäherler türkmen xalqara halkary deňel Portu halkary iş şäher gatnaşyklaryň wajyp merkezi. Türkmen hawa ýollary agentligine fany tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy baradygyny görnüm berýän giňişleýin tanıştyryş şäherleri guraldy. Munuň öýdäki milli ykdysadyýet emele getirmek öz öwrüleriň özüniň halkary sergilenigi toplumynyň häzeti ýetdiňiň nowa taýyýet Geçerlen masalatların çayaklarına, Türkmen bazarına üstünlüklü işleyen hem de uzak mekletlerin esasa işe gul katnışıklarını yolu qoyma qadaklanma belirleyen yordumadan gelecekki hizmettaşları online görünüşte öz tekliplerini beyan ettiler. Şeýlekde milli ykdysadyýetimiziň esasy ugrulanyň biri bolan ulugy kommunikasiýa toplumyna değişik düdümleriň ýeten derejesi gazanýan üstünlikleri we öňde durýan wezipeleri ýerine ýetirmäň esasy ugrulary boýunça giň işlen görüň berýän tergi watanymyzyň hemişelik bir 25 20 ýyllyk bayramçylaryň hormatyna gorulýan giň we şöhretli şäherleriň üstüne ýetirip Olber Khiradi ulutumyň bagtyarlyk döwrüniň şöhretli taryhyna täze Derginençe äklänä halkara guramalary we daşary ýurt kampaniýalary bilen gol çekilen resminamalar ýurdumyň uly we kommunikasiýa toplumyna äkliligiň edilmäw bilen, hyzmatdaşlar bilen ýolary peýdaly uly möhletleýin gatnaşyklaryň ýöle oýunmagyna göniňdirlenýän bellimeli. Gol çekilen resminamalaryň toplumy Türkmenistanyň äkliligiň edilmäw bilen hyzmatdaşlar bilen giňmez şöhrlü gatnaşyklary ýöle oýmagy taýýardan tatyklaya. Şular bilen birnäçe täze amala aşyrylýar. Gelecekte olsa, vatanımızın ulu ve kommunikasiya toplumunu ısırma koyunca vacip tatlamalar durmuşa geçirler. Ulu ve kommunikasiya toplumunun değişlik kerhanaları, xususana Türkmen ara katnaşık agentleri, umumi işlerle birlikte, hormatlı prezidentimizin nirtaşi ali, sporti ısırma kliyle de Bu orda toplumun işler neticesinde yokhor neticeler kazanilir. Türkmen Aratlaşk Agentliyinin altın asır futbol topari tamamlanan milli çempiyonatta birinci ornu eyleb, yurdumynyň çempion bolýar. Halkara sergilen goşukda mehkaman akademiýasynyň türkmeniň döwletlik ýörelgi sahatly kitabynyň gurzyn diline tanıştyrylýar. Vale. Milli liderimiň kitaby yurdumynyň hemde daşary ýurtlaryň okuwçylarynyň arasynda ulmy meşgullugy ýa-wolle. Döwlet başlanmadan täzik täwi türkmen halkynyň milli ýörelgelerini baý diýip desulary, meden gymmatlyklary sebäpden tutuş ösüşi, insany gorşaw bolan dünýä bilen öýdary gatnaşygy barada anyk maglumatlaryň ýetirme çeşmesi bolup durýar. Türkmen san häzir asarlaryň örän baý gymmatlygyny aýdyp Täze neşirin çapdan çıkmagy türkmen gurdin gatnaşyklarynyň taryhyna möhüm wakadyr. Dawrada çykşadanlar milli liderimiziň işiniň ata-babalarymyzyň mirasyna aýawly garaýan türkmeniň ruhy gymmatlyklaryny aýawly saklamagy we dünýä ýaýmagy ýardam etjekdigi hemde ata-babalarynyň mirasyna aýawly garaýan türkmenleriň ruhy gymmatlyklaryny hasa ýaýmagy ýardam etjekdigine inamlaryny beýan etdiler. Berlin şäli halkara anma toparlanyň we wekilleri bu eseri daşary dillerine terjim etmek isleginiň bardygyny beýan edýärler. Arkada prezidentimiň eseriniň esasyny düzeýän belet maksatlar gurjyň halkyna has ýakyn we düşnüklidir. Çünki olar iki milletin deyab desturları ve ruhu gammatlıktarlan sağlaşıya. Türkmenin devletlik yörelgi saatlik kitabının Gürzin diline terzim edilmegi. Okuzuları Türkmen halkının kadimi tarihi ve bayi medeniyeti, on ruhu dünyati, filosofiyeti, üyedvoşu ayratiyniği, ahla kımmatlıkları var arada düşüncetini giyinitmege azayip mümkünçlik kulturya. Bu olsa iki yurdun arasindaki dostluk katnaşıkların hatta berkidilmegini ve üstülmegini kılmat eder. Bakivi tarapnamanın şani yirmi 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 Beda yurdumy dowatlyk we hoşniyetli gowşuchulyk yörelglerini öýtgewsel ägrarly bolmak bilen, Oguzanyň durmuş iqtisady düzümini ösdürmegi, yurdunyň araahat durmuşy ýolugy uýmagy işi, ulag goşun üçesi, türkmen san göngşe yurdunyň halkyna himişe gollu öwüp tutuşy tebitiň berk widyny däw öwürlen gatnaşyklary munduny welegem ösdürmegi, Ogur dünýäsiniň iň gynawer gedik bu Ogurdaq işleriň baýygy bitirip durmundyň 25 bayramynyň döwreli amala Qasim uludur. Oğanstan İslam Respublikasının Fariyab Olayetinin Antxoy Etranın Akena Şaharçatında Türkmen sanın tereştelerinin xatavına bina edilen 500 orunluq meçidin açılmağı Türkmen Oğan doğusluğunun yeli yazgısına tədi saxipan yazdı. Türkmen sanın prezidentinin Qolçaka retminamasına layiqlıqda dəyə polşiyali Qonşu Oğanstana uğrudulun yük xoşu alıq olan Turkmenistanyň prezidentiniň başlangyjy bilen goňşy Owgansany urudylan insan perwer ýüki niýetlenen ýerine ýetirildi. Türkmen halkının ata babalarının büyük insan perverlik yörülgelerini ifatlanıp, başlangıcı bilen yerine yetirilen iş ayratin manı mazmuni iyidir. Şeyle de Oğanstanı doğunlarımız yurdumuzdan insan perverlik kömü derman ve lukmançılık teriştelerinin, adı önümlerinin dokma hemde hozul karitlerini ulu büyüsün sülen kavul ettiler. Dotluqlu qonşu dövləti iyidigdərli insan perverlik köməyini bermək məqsədi ilə Türkmenistan ilə Uğanstanın arasında dəyişli çəhrələr toplumunu, şortanı durmuş məqsədli dəyxalın qurulışını, qonşu yurtu fevda mərkəzinin və çağı doğrulayan uyğun açılmağını, kimi insan perver yüklən iyidigdərli uğradılmağını öz sinalyan medeni insan perver uğurlu məqsədnamə tayarlanını Ugansan Islam Respublikasynyň Faryap welaýatynyň Antoy etrawynyň Akina şäherçesinde Türkmenistanyň ferişdelerini hasabyna bina edilen 500 ornuk meçidin açylmagy türkmen ugan dowatlygynyň ýyl ýazgysyna täze sahypany ýazdy. Hormatly arkadaşlarymyň tapşyrygy boýunça ýurdumyň degişli ministrliklerini we podoklaryň dolanyş edaralarynyň wekilleriniň ibaret topar meçidin açylyş dowratyna gatnaşdy. Wa ogan bir umum türkmen we Owgan halklaryny gadymy dogonlyk diýeplerining bir biri hormat goýmak ýörelgeleri, umumy ruhy hemde taryh gymmatlyklary baglaşdyrýar. Bu ýerde döwlet taryhatnaşyklarynyň şol sany insan perwer ulgymda gymmatlaşdyryň ygtybarly binýady bolup hyzmat edýär. Varyap welaýatynyň Antgoy etrawynyň Akina şäherçetini türkmen tarapynyň Owgan halkyna insan perwerlik kömegi hukmyny gurun meçidiniň açylmagy 1000 nowatda gutnamasdyr. Melim Olşiyali Turkmenistan'ın prezidentinin ministerler kabinetinin 2018 yılın 9. noyabrına geçirilen meclisinin gol çeken kararına layıklıktı. Yurdumudun Mazari Şarif şehrine akı konsulluğunu, Uğansan'ın kuruluş kampanyası bile meçhidi kurmak hakkındakşı yartnaman bağlaşmak tavşırılıyım. Mungoyde Turkmenistan'ın kemem on halkının milletin asırlı yörülgülörünün ifadını düzeyen ve berkarar devletimizin bağıtiyarlık dövrünü hormatlar kadağımızın durmuşa geçiriyen öz beyan tapan parahatçılık hemde de insan perorluk ifadlarına ütkosuz ararlılığının yeni bir tasiklanmasını Mechediň açylmagy Türkmenistanyň we Owagandan halklaryň arasyndaky dostugyň gatnaşyklaryny ösdürmegiň taryhyna möhüm waka urdy. Oňgurlyşyňda täze tehnologiýalar öz boluşly binagarlyk çözgütleri we içki bädigi aýratynlyklary müqaddes yazgylar ulandy. Mişgischede <shedanlar> nerde-de umumy iqrar edilen parahäsizlik döwrüdüzi merkez bolan Türkmenistanyň parahäsizlik impemperworlyk ýörelgelerini iňgrarlygny nowata ketdik Bellenşi ali bu yörölgölör hormatlar qadağımızın daşır siyasetinin esası uğrunındı diye. Dabrağatna şular Uğansanın hükümetinin we ähli halkının adından doğonluk kömegini berýändigi, hem Uğansanın durmuş iktidara taýdan ötüşüne ýetdigderli gollaw edýändigi üçin döwlet başçylarymyza we tutuş türkmen halkyna tüýsürekden çykýan hoşallyk sözlerini aýtdylar.

Beyk yupek yolun dikeltiyan wa garasad yurdumdun ulogu thasir munkunsulklarna arttirma gönüktürlön bu yol fevitin devletlerinin fevda qtadadi qidmatta sliqni khasa putolondurma yardam berar kimde milyonlar sa adamlang bekhvidini eklumumum parahasilig wa avadansilig wa gullu gedar. Parahasilig fiyizilig, dootlik wa gosniyetli gonsulik yorulgulorna iedigderli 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 Turkmenistan doatlıklı dövlütü dörücülüklü durmuşun etatlarını berkitmeyen qollu veriye. Ardan mahadan elektrik energiyanın ve suuklandırılan qadın uğradılmağı öz iliştelerimizin qatavunu durmuş maktatlı diyet qalın xususana sağlığı orışimde bilim edaralarının qorlaşıqı Oğan yaşlarına, Turkmenistan'ın yokur oku mekteplerine bilim berilmek ve gongşi yurdun ilatına iyidigderli esası insan perverlük yüklüğün uğradılmağı Öňüni bi taraplyk fiadatyny ýaňladýan we qoňşy döwletdäki ýagdaýyň parahaçylykly ýol bilen gaidalasdyrylmagyna yardym berýän Türkmenistan qoňşy ýurdyň ykdysadyýetiniň we durmuş düzüminiň ýoqurlanmagyna gönükdirilen anyk işleri amala aşyryp, hem ähli umumy parahaçylynyň gowp dolunulmagy, ähli umumy durmuşly ýetişiň üpjün edilmegi üçin edilmegi barada halkara başlangyçlary öňe Şu maksatlary ýetmek üçin iki qoňşy ýurt Birlişen Milletler Guramatynyň goşulşmak hereketiniň

Şeýlelikde bu waka Türkmenistanyň goňşy Awganistanyň ösüşiniň, Sewitde paragatçylygyň durnuk gullyň we gullar ösüşiniň bäkwidini gönüp durulan ähmiýetli hemde Verur başlangyçlaryň durmuşa geçirilmegine munnun meýlakda ýetgäwdi taýyardygynyň nowatdaky sugutnamasyny wurly. Enjani Muhammad Qasim Halimi wazir ýetgän Hajjam Qaf Мен Уанысан Ислам Республикасының дини ишләр Ine şu gün bizim Faryab vilayetimizin Akina şehrine Türkmenistan'ın hormatlı prezidentinin tutuş Türkmen halkının tağallatı bilen Akina meçi dasıldı. Müngödi fahavatlı Türkmenistan'ın baştonunun biz oğan halkına imzan perwür dostluğunun yeni bir aydın futnaması boldi. Bu meçiden açılmagı qoňşu dost we doğun türkmen halkynyň Owganystanyň doğunlyk halky bilen ýatnaşyklyk gatnaşygyny berkitmekde mukaddes ädimdir. Bu meçit öz boluşly binagarlyk çeşmelerini, bedi gairatynlyklary, müqaddes yazgylaryň yerleşdirilmegi bilen tapawutlanýar. Bu mescidin yanlış yerine sadaka diye surlarını geçirmek için binada kurulandır. Şunur hormatlanan yani Türkmen liderinin, Kemem Türkmen halkının, Beyk Kemem Soğaplı iyiliklerle insan perver kömükler için Oğanistan'ın hükümetinin ve halkının ayretiğine din vakillerinin adından alkışlarımı da beyan etdi. Şeyle de bu mescid, bir taraf konşu yurdumudun bizim yurdumuda durmuş ıqtisatı aydan ediyen himayetlerinin üstünü şu mümkinçülüklerden peýdalanyp, halkara bitaraplyk gününiň bellenilýän gününiň öň fiýratyna bayramçylyk sowgudy üçin, dünýä nufhulyk işler üçin ýene bir ýoly dünýä türkmenläriniň arkadagyny müň mertebe buýsançlaryny beýan edýän. Şu mukaddes ýerde türkmen halkynyň bagtyýar ýaşaýyşy üçin çuňur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidentiniň beýgi işleriniň urawaşlygy üçin ýagşy arzuwlar we doga dilekler edilär. Goý türkmen oýgan Doğanlığı bakı olsun. Men Doktor Faiq Faryo valiatini hokimi va Men Faryo valiatining hokimi Doktor Faiq. Şuun bizning valiatimizning arachaqlashgan <laughs> qo'ng'i yurdimiz bo'lgan Turkmaniston davlatining <laughs> shunur hurmatlanayan <laughs> prezidentining o'g'an xalqini ajoyib sovg'at bo'lgan Akina mechidi qurilib ulanmaga berildi. Bu sovg'at valiatimizning odamlarining dini vakillarining boshini go'g'a etirdi.

Şeýle türkmen tarapyndan ýygyderli insan perwer ýüklerini <laughs> gorudulmagyny <laughs> biz dost sowanlygyň we gonşçylygyň sarpasy hökmünde kabul edýär. <laughs> Şuň gatnaşylan täzem hem okulun aýat töwürlerde berilen sadakalarda türkmen liderining adyny ardylar dowlara aýdyrly. Şu ardylar biz hem goşulyp türkmen owgan dostlugynyň baqy ýaşamagyny, türkmen sanyň hormat prezidentiniň sahawatly işleriniň dowamat bolmagyny Şu masjid. Min Akina şehriniň häkimi Voltanzanzar weläb Muhammad Eyub. Biziň şaharymyzyňde bu gün açylan bu azaýyp mesjid dogonluk goňşu ýurdymy. Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň türkmen halkynyň Owgan halky üçin diýen sogawy işläriniň biridir. Bu mesjid Akina şehriniň iylatynyň namazlaryny berja etmek üçin ähli mümkinçilikler döredilipdir. Mesjid ören ogudan hem binägärlik tarapdan amatli edilip gurlupdyr. Bu azaýyp mesjid adamlygyň ruhuny göterýär. Bizim adamlarımız mescidde okan namazlarını Türkmenistan'ın hormatlı prezidentine, Türkmen halkına yakışı dilekler edarlar. Bundan başka da Türkmen liderinin hut bizim şehrimiz ve şehir ilatı için ediyen ören köp infanperver işlerini ediyenliğini şu yerde yatlamak men için yakınlıdır ve onun için Türkmenistan'ın hormatlı prezidentine ve tutuş Türkmen halkına hoşarlığı millerine.

Türkmenistanyň baýky bir taraplaryň 20 ýyllyk şäli toýunyň öň ýanyna ýurdumyzyň Lewap welaýatynyň Xalyç etrawyny Türkmenistanyň synagçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdasy döwletli döwran jemgyýetiniň 80 million tonny keramiki bele kerpijini öndürmäge niýetlenen Döwrewap kärhanasy açylyp ulanmaga berildi. Kärhananyň açylyş dowrasy welaýatyň medeniýet we synagçylyk işgärleriniň şowhuny çykyşlary bilen başlandy. Baýky bir taraplaryň mazawat bedýän aýdymlar bu ýere Kazakistan'ın Bağtiyar ayetlerimizde yahtan çıkmacak duygular Bu yerde edilen çıkışlarda vatanımızın gülayı etmekle uçun ehli şertleri dörüdüp beryan hormatlı prezidentimizde alkış sözlere edildi.

örümçülük işlərindən sonra öyrən arası çi kerpiç emilə gəliyə, tayin olun çi kerpiçlər qoruducu ulğumu geçiyə. Kərxanada işlən dolu avtomatik usulla amala aşırılyanını belləmək xasam buysonçludur. Qorudulun önüm yürütə renk bərcəyinin kümögülən rəngləmə və sırçalama işlərə amala aşırılyə. Sonra rənglənin kerpiçlər yürütə yüklücü robotlun kümögülən peç vagonlarını örlüyə. Tayin olun dürlü ölçüqdəki keramiki beden kerpiçləri yürütə robotlun kümögülən bilen ammarlara geçirilge we kerxananyň esasy önümi ýokur dikkatligi berkligi suw özüne az çekijligi we ayazy çydymlygy bilen tapawutlanýan bede klinker kerpeji bolmak bilen goşmuçy dürli keramika önümleri önürmäge mümkinçiligi bardyr. Kerxananyň önümleri gurluşyk işlerine peýdalanylar. Esasy önümler daşary döwletlere çykarylmagy niýetlenendir. Bu önümler döwrüp gurluşyklardy, jaýlym we binalaryň daşky diwarlaryny kimim ulung töwrügini awdanlaşdyrmak işleri işlerini ad çıktıcıları bilen yerine yetirliyen beden işlerini gindin peydalanya. Kerhananın işgarları telekeçlığı gin yol açan, zekmet çekmekli halal bayamaklığı dörüdüp beren gin şerhler üçün hormatlı prezidentimada alkış ve hoşalık sözlerini beyan ediyy

rus dilin çap edilli, Hemen bir taraf vatırmadan yeğri məşiliğinin xormutunu neşir edildi. Milli liderimizin tədik tavırını bellenirşi ali, bir taraf Türkmenistanın siyasati adamların ahuda durmuşunu üpçün etməgə gönüktürlendir. Bu bayramçılık Oğul Xan'ın dögründen gözvaş alayan halkın parahatçılık söyücülüklü ve dostluklu yörülgülörünün davranılmağını waka yan vaqa hükmünü tarihe girer. Şu gündün bu görnüklü edevi şaqfiyyətlər bilən Rusiyalı okuyucularım tanışıblərlər. Ögrün şemde terbiye veriş ähmiýetine eýe bolan kitap Aýratynym Ýasir üçin uly ähmiýete eýe bolup, biziň geljekmide halkymyzy ýakynlaşdyran hoş niýetli arzuw isleklerimizde, baý medeni miratymyzyň aýawly saklanmagyna ýardam eder. <laughs> Täzeňe serend sap edilen mege Ylsaýan Berke türkmen rus hatnaşyklarynyň taryhymda möhüm waka bolup, Türkmenistanyň baş töwri bolan ul hormatly döwlet syýasy, alymy we medeni işlerde hormatly prezidentimizň bitiren uly hyzmatlarynyň subutnamasy bolup durýar. Türkmening döwletçilik ýörelgesi adatly kitap, maany mazmuny we soňra döwlet başga töwriň halkary alymy edebi işleri, maddi-däli gymmatlyklary öwrenmek we wagyt etmek boýunça alyp baryan işleriniň aýdyň mysaly bolup durýar. Ýokary çap edilis usulyny nesir edilen kitap ritmi bilen bilen beýan edilip uxujilun gin toporu uchun niyetlenenir. Bu etherce muyetin bailagli uvurlip, rus zilli ilat uchun uli akhmiyete iye volur. Milli lider midin rus zilini chap edilin azaib etheri, bi midimi dostluk ve ozari dushinshmeq. Guidvasin atirlin jumishinin alip qaydiyan ruukun meden qatiniqlar berkitmagi ve usurmagi volun istegin alamatidir. Yurtimizning bilim ministerligiga kechirilgan xushallik maslahati ishon xasiyati vetlarni Arkada prezidentimiz de yurtimizda turmush iqtisod taydan o'tirma ko'yinchi amalga oshirilgan ishlar yuqori deb qinning o'sib kelgan nesli bilim bermagan va tarbiyalamagan usullarning iydigdirli kamillashtirilmagini yosh hunarmandlar hunar darajasining yuqorlanishiga talab etganini bellab Turkmenistonni tibbiy va ta'qiq ilmorlarini degishli darslar o'qitma va kamillashtirmagan konseptni qo'l chekmagi ulg'omning ishkarlarini ta'dib usunliklari ruhlandirdi Xoşallıq matlaatnə qatnaşıcılar bilimi ösürmə uğrunə amalaşırgan işləri üçün hurmatlı prezidentimizə xoşallıqlarını beyan etdilər. Hormatly adamlar, indi bolsa yurdumyzyň welaýetleri we paýtatymyz Aşgabat şäherini 5-nji dekabrda saat 20-den 6-njy dekabrda saat 20-çe bolan bolşy habarda Türkmenistan Hukuk Mutlulygynyň berýän habar bilen tanyşýarys. Balkan ulaýatyny ötkäp bilen bu ýerde howa bolup, demir hada köne ordan teleýse kunty 9.4 metr etgeşi maýlyklar. Howa gejetini 0.5 gradus sowuk, günüdini 3.8 gradus maýly bolar. Ahal ulaýatyny ötkäp bilen bu ýerde howa bolup, demir hada köne ordan teleýse kunty 8.13 metr etgeşi maýlyklar. Howa gejetini 1.6 gradus sowuk, günüdini 0.5 gradus maýly bolar.

Edeýdi watanlaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozun bölejikleriniň möçüriniň qadadan ol götürüp artmagy bilen baglanyşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňsy täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýlede gyş paslyna howanyň derejesini ýetgeýänini nazara alyp, pasly ora geýinmegi maslahat berýäs. bu düzgünlere berip berjäýsiňiz, ýylyň islenik paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunungdan watan xabarlar gepleşigi jemiyat berqarar döwletmeden bagtiyarlyk döwrünü atap watan Türkmenistan ekli wabatlarda ötüşlere wetlemiye ekli ötüşlün ödünnü bolsa halqın bekwidi bar çünki bizin yurdumuzda döwlet adam üçündür. Hoş wagtyňyz.